Essalamu aleýkum hormatly ildeşler Biznes Türkmenistan kanalymyz ine ýene-de bir harydymyz gidip barýar Mary welaýatyna ýagny Baýramaly etrabyna. Şu ine görýäniňiz e, kukuruza çykarýan aparat hormatly ildeşler. Ine şular ýalak taýyn e, toga sokup 220-de işleýär, işledibermeli. Ine ýanynda gelýän Şu ugradanymyzda bu zatlaryny aýratyn ugradýas. Ýa maşyna sygmaýanlygy üçin şundan-a guýulýar. Neme görkezip goýberin. Durýan ýerine şo taýdan-a guýulýar. Ine şo ýerden smes guýulýar-da i şu taýdanam ine kukuruza çykyp başlaýar. Muňam nasadkalaryny häzir ine görkezip geçeýin. Şu obşim şuňa düzülýän zapçaslary şu ýanynda bölek gelýär. Hany ujuny nasadkalary nirde? Ine görnüş näle görnüş çykýanyny häzir görkezeýin. Şuny açaýyn. Açyp näçe görnüşde çykýanyny görkezeli. Bular hemme ýanynda ine gelýän zapaslary soň müşderimiz gözi düzýär. Ine. Ine şu nasadkalaryny görkezeli. Ine serediň mähriban ildeşler. Şular ine e, görnüşi ýaly kukuruzanyň ine ýyldyzjyk ýaly. Ondan soň ine bular ýaly. Ondan soň ine şular ýaly uzyn inçejik ine bular ýaly edip çykarýar. Şu taýda o umuman ine görnüşleri näçe e, görnüş bar? 6 ha 6 görnüşde kukuruza çykarýan ekenler. 6 görnüş e, özündäki bilen 7 paşti 10 görnüş çykarýar. Ine şu zatlar bilen häzir ine korobkajygyna goýup Mary welaýatyna ugradýas. Ine kitapjygy, hemme zady bar içinde. Ine sokubam işledibem göreli. Ine şu wagt serediň işläp dur. Şeýdip barlap, toga sokup barlap, polny hemme zat näzi upakowka edip Mary welaýatyna ugradyp berýär. Biznes Türkmenistan kanalynda hemme harytlarymyz bardyr. Ine şu taýda görkezip geçeýin ýene-de bir gezek. Inkubatorlary ot üweýän, däne üweýän hemme tehnikalaryň görnüşleri bardyr. Biziň TikTok Hasabymyzy Biznes Türkmenistan kanaly diýip girseňiz, şo taýda hemme harytlarymyz durandyr. Bu görýäňizde mine granulýator. Bulam 15 müň manat bahasy. Bu görýänleriňizem sütünleriň kiçili görnüşleri, ululary indi gelmeli ýene-de elimizde galmady. 56-lyk inkubatorlarymyz bar. I bir mine bular ýaly müňlük inkubatorymyz bar. Ine bu bu nimämizden hem elimizde şu wagtça biri galdy ine. Otüweýäniň atasy diýen iň güýçli, iň gowy sa bir 300 iri maly bakyp bilýän neme tehnikamyzyň biri. Habarlaşyň Biznes Türkmenistan kanaly bilen galyň. Ine hormatly ildeşler, kukuruz apparadymyza ine ýükledik. Mara Baýramala ýöreýäne nesip etsin Allana berene.